Salam mehriban tomoshachilarimiz. Atavatan xabarlar gepleşigimizde sizin ählijaňyz we hoş gördük. Hormatly tomoshachilarimiz, yurdumyzyň ýokary okuw mekdepleri 2023-2024 okuw ýylynda okuwa girmek isleýän dalaşgärler üçin her ýyllyk geçirilýän açyk kapylar çärelerine başlaýar. Bu çärede şol okuw mekteplerine okuwa girmek isleýän dalaşgärlere okuw mektebi barada maglumatlar berilýär. Şonda hususan okuw mektebinde öwredilýän hünärler, taliplerin yaşayış durmuş şartları barada giňişleýän maglumatlar alyp bolýar. Şeýle çärelere gatnaşmak dalaşgärlerde özüne bolan ynamny artdyrmaga, okumak isleýän hünäri barada giňişleýän maglumat almaga, şeýle hem synaga girmeden şol okuw mektebine baryp görmek, resmi namalar tapşyrmaga we synaga girmäge gelen gününden döreýän ýat ýerde ilkinji gezek bolmak çekinjeňligini aradan aýyrmaga kömek edýär. Mehriban tomoshachilarimiz, bugünkü habarymyzda size ýakynda açyk kapylar gününi geçirýän ýokary okuw mekdepleriniň käbiri barada habar bermek isleýär. Size ýetirjek ilkinji habarymyz Halkara Gatnaşyklar Instituty baradadyr. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyklar Institutynyň açyk kapylar günü 2023-nji ýylyň 25-nji aprelinde saat 15:00 Aşgabat şäherindäki 37-nji, 68-nji, 72-nji, 76-njy we 21-nji ýöri töleşdirilen okuw terbiýeçilik mekdepleriniň institutda okuwa girmäge isleg bildirýän gutorduş sınıf okuwçylaryny 8-nji maýda saat 15:00 ýurdumyzyň orta mekdepleriniň okuwçylaryny, esgerleri, önümçilikde zähmet çekýän ýaşlary we institutda okuwa girmäge isleg bildirýän raýatlary açyk kapylar gününe çagyrýar. Hormatly tomoshachilarimiz, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Instituty açyk kapylar gününi 2023-2024 okuw ýylynda okuwa girmäge isleg bildirýän ýaşlary institut bilen tanışdyrmak üçin şu ýylyň 3-8 aprel aralygynda her gün saat 15:00 açyk kapylar gününe çagyrýanlygyny habar berýär. Şeýle hem Türkmen Döwlet Energetika Instituty açyk kapylar gününi 2023-2024 okuw ýylynda ýokary okuw mektebine okuwa girmäge isleg bildirýän gutorduş sınıf okuwçylaryny, şeýle hem esgerleri, önümçilikde zähmet çekýän ýaşlary şu ýylyň 8-nji, 29-njy aprelinde we 13-nji maýynda saat 15:00 açyk kapylar gününe çagyrýanlygy baradaky habary size ýetirýär. Mehriban muşdaklarymyz, bular barada has giňişleýän maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasyndan okap bilersiňiz. Biz geljekde beýleki ýokary okuw mekdepleriniň açyk kapylar güni barada habarlar hem size ýetirer. Şol sebäpli kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Mehriban ýaşlar, halkara okuw resmi namalaryň terjime hyzmaty makul terjime. Daşary ýurtda bilim almak isleýän talipleriň resmi namalarynyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň durly kunjagynda bilim almak isleýän talipler halkara okuw resmi namalarynyň terjimesi ulgamyna ýöreteleşen makul hyzmat terjime merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezine ýüz tutup bilerler. Makul hyzmat terjime merkeziniň salgyfy Aşgabat şäheri Oğuzhan Ankara köçesi A blok. Makul hyzmat terjime merkezi 4-nji gat, ofis 401. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň mehriban tomoshaçylary, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny ibarlamagy dowam ediň. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.